Halkara sport ýaryşynyň çäginde geçirilýän çäreleri gabatlap Aşgabatda esasy köçeleri ýapylýar. Dün 1-nji noýabrda Aşgabatda geçirilýän agyr atletika boýunça dünýä çempionatynyň açylyş dabarasy boldy. Munyň bilen baglylykda häkimiýetler paýtagtyň protokol köçeleriniň ählisini awtowluglaryň hereketini togtatdy. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy agşam saat 8-de başlan dabaradan 2,5 saat çemet odol, polisiýanyň ýogul gödäwçilik gullugynyň protokol köçelerde ulaglaryň hereketini dogly ýatyranyny habar berýär. Häkimiýetleriň paýtagtyň esasy köçelerini ulaw hereketini çäklendirmek çäreleri giýjagşyma çenli dowam etdi. Galbertede Azatlyk radiosynyň Aşgabatlyk habarçysynyň maglumatlaryna görä, Aşgabatyň protokol köçelerini 2-nji noýabr güni köpçülikleýin transport serişdeleriniň hereketine ruhsat berilmeýär. Bu ýagdaý işe we okuwa gatnaýan raýatlara ýa-da bolmasa özüniň şahsy derwayet işi boýunça hereket etmäge zerurlyk duýan adamlara oňoýsuz täsir edýär. Paýtagtyň Demirgadygyndan gün ortasyna uğrayan Saparmurat Türkmenbaşy şaýoly, Atatürk köçesi, Garaşsyzlyk şaýoly, Beýtaraplyk şaýoly protokol köçeleriň hatyryna bolup, olary birikýän 10 ýyl awadançylyk köçesi Atamrat Niýazow şaýoly hem esasy köçeleriň hatyryna agdalýar. Şeýle-de Oğuzhan köşkler toplumuna hem de Oğuzkent mihmanhanasyna çykýan köçeler hem paýtagtda geçirilýän esasy çäreleriň dowamyny ýapylýar diýip habarçymyz belledi. Aşgabatda geçirilýän giňerimli çäreleri gabatlap Türkmenistanyň häkimiýetleriň ýylatyň hereketini çäklendirmegi inni täzelik däl. Paýtagtyň ýaşaýjylary şuňa meňdeş ýöne has güýçlendirilen hereket çäklendirmelerini mundan ozal 2017-nji ýylyň sentýabr aýyna geçirilen ýapyk binalardaky Aziýa oýunlarynyň dowamyna şaýat bolupdy. Azatlyk radiosynyň ýerli habarçylarynyň gurrun bermeklerine görä, Aşgabatda geçirilýän döwlet bayramçylyklarynyň dowamyna ýa-da bolmasa tegir sürmek boýunça geçirilýän köpçülikleýin çärelerde, şeýle-de halkara sport ýaryşlaryna degişli esasy wakalarda ýollar ýapylyp, ýylatyň hereket mümkinçilikleri ýygy-ýygydan çäklendirilip durulýar. Agyr atletika boýunça dünýä çempionaty Aşgabatda 1-nji 10-njy noýabr aralygynda geçirilýär. Türkmen medeniýetiniň habaryna görä, oňa dünýäniň tat 100 goloý ýurdundan 800 goloý türgen gatnaşýar. Media ulluklarynyň wekilleri we beýlekleri goşanyňda jemi gatnaşyjylaryň sany resmi habarlardan çen tutulsa 1300 mihmana golaýlýar. Agyr atletika boýunça dünýä çempionatynyň açylyş dabarasyna degişli çäreleri taýýarlyk işleri paýtagtda büdjet işgärleriniň köpçülikleýin gatnaşdyrylmagyny 20-nji oktýabrdan bäri dowam edýärdi. Bu barada Azatlyk radiosynyň ýerli habarçylary mundan ozal habar beripdi. Açylyş dabarasynyň taýýarlyk işlerine ýolbaşçylyk edýän rejissýorlar jemi 14-15 miň golaý adamyň mejburi çärelere çekilýändigini, olaryň hataryny okuwçylaryň, talyplaryň, medeniýet we aň bilim pudunyň işgärleriniň sport türgelleriniň bardygyny Azatlygyň ýerli habarçysyna gurrun beripdi. Türkmen resmiýetleri şeýle ýaryşlaryň Aşgabatda geçirilmeginiň Türkmenistanyň halkara awraýyna goşýandygyny ananýar. Munyň şeýledigini olaryň döwlet mediasyna edýän çykyşlaryna göz ýetirmek bolýar. Agdalýan hereket çäklendirmeleri wagtda ýurdun habar serişdelerini gurrun goz bolmaýar.